Birinciden, ikincimiz Buğko'dan, üçüncüyümüzden Panda'dan. İlki bilen gerekli zatlarımız kızgın kiley, lineyka, sarı, renkli kağıt kara, kızıl, buram kesyen, qayçı, kapak, buram renkli flamasterlar. Häzir bolsa men derden 1 santimetrlik kesyen, düğün telefonu şimdi yürüp çıkıp beren seni şonu. Endem şunu kesyesiz. Baldın mı Yıldızcan? Baldım. Häzirme tanışıma terelip çıkıp beren seni şonu kes. Häzirme şunu toğalap yerleştirýän. Menem boldum. Indi bolsa galam sygarýalçyk edip kırıp ýaz. Ketip boldum. Häzir bolsa ştaý açyldy, şonu yerleştirýän. Indi bolsa şunu galamy salýas we gysyp şta kiley çalýan. Endem şu tegeleri şta yapıştyrýas. Endi stikerın yüzünü yasaýas. Şundoklary goýaly. Ben boldum. Endi bolsa agzyny flomaster bilen çizýäs. Endi bolsa bu tarafına flomaster bilen yüz çekdi. Häzir bolsa ikincilerde. Ýöresel ikinciler bilen bilýärmi? Hawa. Ina bu gerekli zatlarımızı sanaly. Gubko, kızgın kiley, flamaster, lis, kızıl lis, biram sarı, biram baktaşkan kapağı gerek bolýar. Häzir bolsa baktaşkan kapagyny şta goýýas we bir tantelelip çizip kesýäs. Ýöresel sergiýan gözel çekipleri seçilgi bolýan tantaňda. Sizler şu kesmekde kynçylyk görseňiz, ulardan kömürlerim. Häzir bolsa endi şu taýdan galam sygarýalyp bir şöyle çizip kesmeli. Häzirne şu ruçkany ştak sokup gysyp şunu ştak gelmeýäs. Guraýança açyk garaşýas. Indi bolsa şta smaýlygy çekýäs we ýermeýäs. Indi bolsa bu tarabyny edýäs. Şurada kılýanmady boldy. Indi bolsa üçüncüýümüz edýäs. Gerekli zatlarymyz kızgın kiley, gubko, kapak, biram akriskler gerek. Birinci gubko bilen kapagy tegeleyýäs. Leyli magnet bilen boldum. Indi men şu akkary bilen kapak bilen şunu kesýän. Galandan ýeretdirmi? Ýok, etdirende. Galam senden ýeňme et bollap. Dur. Küçükler kızgın kiley etmeliler. Leysen pandalar çekip boldum mu? Çekip boldum. Ine boldum. Häzir bolsa şunu şona öňüne, buna arkasyna ýermemeli.